Salam mehriban dostlar, yadalaryň bolmy? Bugünkü videomda sizleri Ankara bolan Gezelenç'e öwrüketmekçi başarynamdan bir vlog taýinlamaga çalıştım. Ankara Galasyna we Anytkabire gezdirmekçi sizleri. Taýin bolsaňyz başlaýalım onu. Bu görýän daş bölekleriniz Anytkabi gurulanda kullanılan daşlardır. Bu görýäniňiz bolsa Anytkabiň kiçeldilen görnüşidir. Denizciler herhalde. Gelinin olsa Anytkabiň içine girelim. Bu görýän ýeriňiz bolsa Mustafa Kemal Atatürk'ün jaýlanan ýeri.
Marş! Zaten! Olmayın! Merhaba dostlar, Ankara olan gezencimiz şundan ibaret. İndiki videoda görüşençek, hoş, sağ olun.